Är-heleýiň arasynda zulum bolýan gürrüňler we zulum bolmaly däl gürrüňler. Eý jawan oglanlar! Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly gürrüňlerdir gadyryny biliň. Kän, tagryban sekiz ýylyň içinde ýanyp, titräp, guryp, kellesi sandyrap duran, kellesi sandyrap duran zenanalyň, erkekleň, gelinleň, gyzlaň, oglanlaň gürrüňlerini eşdip-de, şerigata kökläp saňa aýdylyp durulan hakyldyr. Gadyryn bil. Şerigata kökläp aýdyrylyp duran hakyldyr, gadyryn bil. Dünýäni aýlaw-dolaw edipdi, bu hakyllary tapyp bilmersiň, ýene gadyryn bil. Dördülenji gürrüň, gamy-gussäni-de mes'uliýet mukdaryň iý. Heý, zenanaň mydam ýanyňda aglap dur. Heý, mydam aglap dur. Soň gör, zulm edipdirsiňmi? Ýok, zulm etmändirsiň. Gör, kyýamatlyk şoňa ezýet beripsiňmi? Ýok, etmänsiň. Ýüregiň jaýlaşmaýar, mydam aglap dur. Ahundan sora, men-ä şi işi etdim, onda-da mydam aglap dur diý. Onda ýok, seň wezipäň-ä dä diýse, oň aglap duranlaryna sen-de gapdaldan ýüregiň ýanyp-da, özüňi ýakyp-da, özüňi gowurdama. Ine şuňa diýýärler, mes'uliýet mukdaryňça gussa iýmekde. Hamuntor erkegiň barasynda. Erkek gyssaýar zenanasyny bir işe, zenanasy-da meň wezipem dä diýýär. Wezipesi dä bolsa. Erkek ýanýar, gargyş edýär, seň ybadatyň kabul dä diýýär, şony diýenini etdirjek bolýar. Şo zenana, şo gelin pikir etsin, wezipesi maýşy, Hudaý ýanynda wezipesi däl, kyýamatda ýakasy tutuljak däl. Hamana meň aýal doganymy gözle diýýär-de. Bir erkek zenanasyny gyssaýar, meň aýal doganymyň naharyny bişir diýýär. Zenanaň wezipesi däl ki o. O muňa heý zulum et diýýär. Seň diýýär ybadatyň kabul däl diýýär. Sen äriň diýenini etmediň diýýär. Äriň diýenini etmeli. Näinki başga kişiň ol nowçesi bolmaly ýa hyzmatkary bolmaly. Eý sen meň aýal doganymy gözlemeýäň. Wezipe däl ki, ol inşallah işdä geler gürrüňi. Behar hal, zenanaň wezipesi dä zady erkek zor edýär. Oňam zenana-da aglap dur. Erkek aglap dur sen meň diýenimi etmeýäň diýip. Şo zenana aýtýan, şo gelleje, şo gelin aýtýan. Beter ýüregiňi agyrdyp ýörme, ärim narahat diýip. Näme diýip? Şon bija narahat. Sen kyýamat mes'uliýetiň ýok zada narahat bolup dur-da. Indi şu gürrüň jembendi edeýin, kyýamat mes'uliýetiň ba zada ýüregiň ýansyn, sogap bolar. Ýüregiň ýanyp jan berseň-de kyýamat derejäň bolar, şehit bolarsyň. Kyýamat mes'uliýetiň ýok zada, aý meň aýal doganym mydam aglap dur, meň zenanam aglap dur, meň ärim mydam narahat, bolsa bolsun, bolmasa bolmasyn, tebigaty şeýlemişdik. Oňa ýüregiňi agyrdyp gapdaldan ýykylyp ýörme. Mes'uliýetiň mukdar narahat bol. Belkem bu gürrüňler hakyl bolup birniçelere girsin, tä bija narahatçylyklar bolmasyn.